Türkmenistanda Azatlyk radiosynyň öňkü habarçysy Hudaýberdi Allasow aradan çykdy. Ýagdaýdan habarly çeşmeler Hudaýberdiňiň 13-nji awgustda Könürgün şäherinde aradan çykandygyny tasdiklady. Ol 35 ýaşyndady. Azatlyk bilen hyzmatdaşlyk edeni üçin türkmen häkimetleri tarapyndan oňa "Seni gabyra gabar" diýen haýwat atylan jurnalist 14-nji awgustda jaýlandy. Çeşmelerin aýtmagyna görä Hudaýberdi uzak wagtlap keselläpdir. Türkmen häkimetleriniň Azatlyk radiosy bilen hyzmatdaşlyk edeni üçin jurnalisti üznüksiz kemsitmelere we basyşlara sezebar etmegi netijesinde onuň saglygyna ziýan etdi. Jurnalist Azatlyk radiosy bilen 2016-njy ýylda Mekan Täşlif lakamy bilen bary ýogy 3 ay işlesipdi. Şol ýylyň dekabr aýynda hem ol ejesi bilen nas saklamakda aýyplanyp tutuk edildi. 2017-nji ýylyň fevralynda Hudaýberdi bilen ejesi Gurbantaç Arazmedowa 3 ýyl sertli ýagdaýda türme tutuklygyna hökm edildi. Aslynda bolsa Türkmenistanyň kanunçylygynda nas saklaýandygy üçin jinayet jazasy göz öňünde tutulmaýar. Azatlyk 2016-njy ýylyň 3-nji dekabrynda jurnalist we onuň ejesiniň tutuk edilen gününde Daşowuz vilayatynyň kanun goýruja edarlarynyň onuň jurnalistiki işleri barada bilendigini anyk bilýär. Sonda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Könürgünç polisiýa bölüminde Hudaýberdi bilen Gurbantaçyň rehimsizlik bilen gynalanyklaryny, şol sanda elektrik toguny tutulandygyny habar beripdi. Seýle-de Azatlyk jurnalistiň we onuň ejesiniň işine Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Daşowuz vilayatyndaky bölüminiň seredendigini hem bilýär. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň gullukçylary Hudaýberdi bilen Gurbantaçyň tutuk edilmegi bilen bir wagtda jurnalistiň aýalyny we 2 kiçi çagysyny da soraga çagyrypdy. Sertli hökümi başdan geçirýän jurnalist we onuň ejesi hakyky möhletli höküm bilen ýüzüwiz bolanlarynda daşary ýurt döwletleriniň ilçihanalarynyň we halkary guramalarynyň kömegi bilen halas bolupdy. Sertli ýagdaýda azatlyga çykanlaryndan soň Hudaýberdiňiň we onuň ejesiniň saglygy agyrlaşyp başlady. Ýöne yerli lukmançylyk edarlary Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Daşowuz bölüminiň basyşy boýunça olara lukmançylyk kömegini bermekden ýüze burdy. Hudaýberdi türmeden boşandan soň Azatlyk bilen hyzmatdaşlygy doly betedendigine garamazdan türkmen häkimetleri Allasowlar maskalasyndan ar almagyny dowam etdirdiler. Şeýlelikde 2019-njy ýylyň oktýabrynda ony ýene-de Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri alyp gidip bir näçe taýatlap toragy çekip urup ýenjipdiler. Sol günüň akşamy başdan geçirilen howsala gorky sebäpli Allasowyň ejesi özüni yaramaz duýup başlaýar we ony hastahana ýerleşdirýärler. 2 gün geçen soň Gurbantaç Arazmedowa ýürek agyrty sebäpli aradan çykdy. Gurbantaç Arazmedowanyň ölümünden soň hem azar bermeler we haýwat atmalar dowam etdirildi. 2019-njy ýylyň noýabrynda geçirilen ýene bir soragda polisiýa işgäri Allasowa onuň özüni gabyra gabaýança häkimetleriň köşüşmejekdigini aýtdylar. 2023-njy ýylyň dekabrynda Hudaýberdi ýene-de tutuk edildi. Könürgünç etrawynyň jinayet gözleg bölüminiň işgärleri bu gezek oňa "Seni uzak wagtlap türmäge basar" diýipdirler. Emma bu işe ýene-de halkary guramalary we diplomatlar goşuldylar. Netijede Hudaýberdi 15 gün administrativ tutuklukda saklandy. Türkmen häkimetleri garaşsyz jurnalistlerden ar almak we repressiýa çäreleri bilen ýakasyny tanadyp gelýär. 2016-njy ýylda Türkmen türmesinde jurnalist Ogul Tapar Muradowa ýoguldy. Adam hukuklaryny goraýjy halkary guramalarynyň pikirine görä, onuň ölümi gynamalaryň netijesi bolupdyr. BMG'niň Adam hukuklary boýunça komiteti 2018-nji ýylda Türkmenistany Ogul Tapar Muradowanyň gynamalary we ölümi üçin jogapkar tapdy. 35 ýaşyndaky Hudaýberdi Allasowyň uzagy çeken hastalygy hem şüphesiz türkmen häkimetleriniň ýerlemeleri, jebir tütemi, seýle-de seni gabyra gabar diýip haýwat atmalary onuň ölümine sebäp boldy. Allasow öz maglumatlarynda Daşowuzda paxta ýygymy döwründäki mejbur dähmet, azyk önümleriniň gytçylygy, büdjet işgärleriniň aýlyklarynyň gijikdirilmegi ýaly ýagdaýlar barada habar berýärdi. Şu ýerde Hudaýberdi Allasowyň 2016-njy ýylda Türkmen rejimi tarapyndan tutuk edilmesinden ozal beren soňky maglumatlaryndan birini, Daşowuzdaky mejbur paxta ýygymy baradaky gurrungyny ýene bir gezek dikkatiňize ýetirýäris. Şäher Daşow vilayatynda hökümet edarlarynyň köpçüliklerini atmayan ulaglaryna däl, o ýerlerde
yetişip bilmedik, yani paltasını giyecekken, paltasına yığıp yetişip bilmedik adamlarda. Dahili traktorların tileşkelerine soğuk kovadı. 10 mäş 40 adam tileşke sığıp billiginden, tileşkeden ağıp duran adamları görüp bolya, o yerlerine. İyi çetki Iraklarda görüp bolya şoru. Gidip barya paltalayın, kimin paltasının oturmadık oldu. Son paltasına yığdırıp oturmalı. Hudaýberdiň ýyzynda aýaly hem kämilik ýaşyna ýetmedik 2 sagaty galdy. Azatlyk radiosynyň redaksiýasynyň we yerli habarçylarynyň adyndan merhumyň ýakynlaryna çuňur gynanç bildirýäris. Onuň ýyzynda galanlara uzak ýaş arzu edýäris.